yıkmayan erden. Hiç köngül şatlığı çıkmaz, bir köngül yıkmayan erden. Yaxşılık tamasın etmän, yamanlık çıkmayan erden. Kimse ile beglik eder, bir jem bilen yola gider. Ket hudalyk ýyrak gider, yaman söp çekmeyen erden. Yaxşı er il ayvın açmaz, göre bile haram içmez. Yaradan yazığın geçmez, göz yaşın dökmeyen erden. Eğlenmez eýäm öwrüler, zaman öter, nırh çöwrüler. Agyr döwletler aýrylar, bir agza bakmayan erden. Goçoklary ýasaw güni, gurda goýmaz şiir agyny. Pihamber bizar ýowguny, ýollaşa bakmayan erden. Öz-özünden akly yetmez, akyllaryň sözün tutmaz. Ýoksulluk ýok bolup gitmez, on iş derk etmeyen erden. Magtym oly ýangıl, öçgül, ya lal otur, ya dür saçgıl. Bir guyruksuz ittir, gaçgıl, nesihat ýokmayan erden.